Owganistanyň Taliban hökümeti Owganistanda gyzlaryň okuwa gitmeli däldi hakynda täze karar aldylar. من بشر هستیم انسان هستیم چرا ما مکتب نریم Bu arada Owganistanda ýaşaýan türkmenler habar berdiler. Şeýlelik bilen Taliban dolandyrşygy insan haklarynyň iň düýp hukugy bolan insanyň bilim almakda azat bolandygynyň öňüne böwet boldular. Taliban dolandyrşygy Owganistanyň hökümetini ele geçiren gününden beýlek döwleti hiç bir ýagdaýda dolandyryp bilmeýändigini soňky 8 aýda ma'lum etdiler. Owganistanda ykdysady we sosial krizisler dowam edip durga, gyz çağalaryň okuwa gitmeklikleri baradaky akyldaşy alynan karar ýerliksiz boldy.